Assalamu alaikum qadirdan ýerleşler. Töz berişim ýaly bugün size bu Angliýa gitmek üçin gerek bolan dokument tapşyrmaly bolan linki berjek diýip söz beripdim we şo sözümde durmak üçin o güvenli, anamly bolan linki berýän görüşmek ýaly. Şular ýaly Google'da ýazan bu linkden içerik girip anketany doldurup ondan soň garaşyp bilersiňiz. Şuň gysgaly bir şekilde linki bermäňiň sebäbi ýakyn günlerde 3-4 günde bu linke girip dolduranlara eýýäm jogap berip başlady. Men häzir derrew nädip girdiýäni görkedeýin we o arada ýene maglumat bermäne dowam edeýin. Şular ýaly üstüne bassam. Görüşüňiz ýaly linkin adresi bu. Yani işlese goýubilsem bunu da videonun ışığına boşluk. Yine adres şudur. Ne girenizdeki ekran şu şekilde. Görüşünüz ýaly. Ben şurada. Bunu hükmen kompüterde de telefona da anketan doldurup bilersiňiz. İsteseňiz telefonuňyz awtomatik eski diline öwürip bilýär. Meselem men şey diýip türkçe öwreýin kompüterden. Men özüm telefondan etdim eden işlemi. Görüşüňiz ýaly şöýerden dil seçip bolýar. İnglisçe bilen bolsaňyz, orçça bilen bolsaňyz belli diller var. Şo dillerden seçip bilýäňiz. Görüşüňiz ýaly şu şekilde. Bütün maglumatlar var. Hemme maglumatlar şu taýda bar. Sizin etmeli lazım şu taýdaky başvur diýür. Yani men dilini öwrensoň başvur diýip çykýar türkçe dilde. Görüşüňiz ýaly. Sahypa şu sahypa. Anammal sahypa. Öňürti bilen şunu aýdyk geçeýin. Bular iş berýänler bilen seni ekidýän adam. Ondan soň iş berýän bilen habarlaşýarlar. Näçe işler gerek bolsa bular arada durup ekidýärler. Taşeron diýen ýaly. Bular belki sen sagadyň üstünden pul gazanýandylar. Ýöne men bir şekilde Angliýa gidip bilermi, köprek pul gazanyp bilermi? Meselem Türkiýede, Azerbaýjanda, Russiýada ýaşaýan $300-400 oradan aýrýan ýa-da onam aýryp bilenmek diýenler üçin bu saýtda bütün maglumatlar bardyr, aýlyklar barada, hemme zatlar barada ýazylgy duranlar. Iň az ortaça $1000 töwerek galar ýaly edip ýazypdyrlar bärde. Ýöne gidenler bilen men habarlaşdym, tanışymyň tanışı diýen ýaly bu saýdyň we bu şirketdäki işgärlen gaty anamly bolanyny aýtdylar. Menem özüm başymdan geçirdim. Hiç ýyly bular pul alýan däldir. Ya arada durup pul aljak bolýanlara hiç ýyl alanyp pul bermäň bütün maglumatlar baby bir ädim soň näme etmeli, nire ýöremeligini bular ýeke-ýeke aýdýarlar. Indi başvurmak üçin şert barmy? Hawa bar. Bir pasportyň bolmaly, suragy bolmaly. 5 ýyllyk bolsun, 10 ýyllyk bolsun, 5 ýyllyk uzadylan, 2 ýylda uzadylan bolsun. Tapawdy ýok. Men özümki 10 ýyllyk bir gerek uzadylan pasportdan vizamy aldym. Görüşüňiz ýaly içine girip göreň. Meselem başvur diýen siz näme saýpa garşylaýar. Bu şekilde saýpa garşylaýar ve bu şekilde şularyň jogaplaryny ýazyp gidýäňiz. Gadyly görýäňizmi? Şunu hökmen ýazaýmaly. Şu gadyly näme işaret bar bolsa hemmesini doldurmaly. Käbir ýerde şu ýoklarym bar. Şu anketany doldurýaňyz ve uğradýaňyz. Şu ýerde sizden başda sorýandyr mail adresiňizi. Şunu dogry ýazsaňyz bolýar. Şu günler işgär gerek bolandan soň bular hökmani suratda size dönüş yapar diýip umyt edýär. Çünki aýdyşym ýaly ýakyn günlerde bu saýda girip dolanlara eýýäm jogap gelip uğrady. Ya şertlerden aýdyp otyrdyk, pasportdan biraz uzak gitdik. Uzadan pasport bolýar diýdik, hawa Türkiýeden bolýarmy, hawa Polşadan bolýarmy, hawa bolýar. Türkiýeden kimlik isleýärler. Polşadan bu firma men üçin aýtdy. Ya vizanyň ýa-da karta papyrynyň bolmasy gerek diýip aýtdylar maňa. Men şunçasyny bilýän, galanyny bilenmek. Ondan soň nähil sorak bolup biler. Firma anamlym diýsen men ýakyn tanışym däl bu neden? Uzakdan tanıyanymyň tanışlary, oňa uzakdan tanıyan tanışlary barlak göreni etdim ve boldy. Men hiç kime pul tölenmek. Polşadan
Men Polşadan dokument tapşyrdym. Viza we Viza Center'ın töleği 420 euro. Türkiýeden tapşyranlar Viza we Viza Center'ın töleği 350 euro boldy. Öňlerine hiç ýyl pul islanoklar. Bular öz IBAN nomeryny berýärler. Şoňa pul ýatyrýaňyz. Hemme zat bolandan soň siz kabul edileňizden soň ondan soň sizin adyňyzdan bular Viza Center'a online bir şekilde başvuru yapýarlar, dokument tapşyrýarlar we günü gelende size aýdýarlar şu gün, şu sagatda şöyle gidip atpeşatga berk gaýdyň, ýani barmak ýylyňyzy berk gaýdyň diýip aýdýarlar. Ve barmak ýylyny berk gaýdandan soň Türkiýadakylar bir hepdede çykdy. Şu ýyl men Polşada ortalama 3 hepde ýakyn sürdi. İrem çıkıptır da maňa gizrak habar geldi. 11'ine tapşyrdym, 19'una çıkıptır. Men ýöne 29'una habar geldi maňa we o şekilde vizamy aldym, gaýtdym. Fırsatçılar köp bolar. Ýene şu mutmurda adam arada durup $50, $100, $1000 aljak bolup ortada dolaşýan, ortada gedýän kän adam bardyr. Allanma görüşüňiz ýaly saýt şu. Ýene şunu internetde ýazýaňyz, bolly girýäňiz, başvuruňyzy ýapyp garaşýaňyz. Ondan soň bu 6 aýlyk geçici işçi vizasydyr. T5 vizasy ýa T5 vizasynyň şertlerine öwreniň. 6 aýlyk gidýäňiz, vizany uzatyp bolanok. Ýöne men sorap soramsaň jogap berdi. Ýöne artykmaç soraglary hiç jogap berenoklar. Şular ýaly vizany uzatyp bolýam, soň gidip bolýam diýip, egerde problemsiz gidip, problemsiz işläp, gelip täzeden ýene dokument tapşyryp gidip bolýar eken. Bir gedek, iki gedek şular ýaly problemsiz gidip gelen ýagdaýynda 6 aýlyk däle köp ýyllyga viza berip bilýär ekenler. Olar Viza Center'ın ve ilçhanaň elinäki bolan zatlar. Ne görüşüňiz ýaly tez wagtda dokument tapşyryň. Ve ýani aýtjagym şul 6 aýdan soň ýygyňyza dolanmaly bolýaňyz. Ýa-da o taýda galjak bolsaňyz, gaçjak ýaýdaýda galarsyňyz, muň soň erwetlige gitmesin. Ve Türkiýeden meselem gitjek bolsaňyz, meselem eliňizde de 3 aýlygam kimligiňiz galdy, gitseňiz ýygyňyza Türkiýäge gelmek üçin täzeden viza almaly bolýaňyz. Çünki kimligiňiziň wagty dolany bularam pikir edip gideňizde ýygyňyza gelip biljek bolsaňyz ýa-da geljek bolsaňyz. Men özüm 10 ýyl düşünjäm ýok. İnşallah nesip bolsa gidip işläp ondan soň öz öýüme dolanmak maksadym bolandan soň gidip barýan arkaýyn. Yani şu şekilde diýen ýyda gaýtmak üçin bir ýoluňyz bolsun, onam gözeňizde tutun. Şunu hemme ýerde paýlaşyň. Instagram'da, TikTok'ta bar dogan arnaşlaryň bilen, arkadaşlaryň bilen, ýyldaşlaryň bilen paýlaşyň. Bu töleksiz görnüşine iş başvurusu ve Angliýa başvuru. Yani atkaz alan, red alan men şu wagt görmedim, biz bilen gidip barýandan barna vida çykdy. Sizem barlak göreýin diýseňiz, şular ýaly klublyka bolar, gül bolar, alma toplamak bolar, owa hojalyk işleri. Şular ýaly karamanlarda, oňa şertlerde, öýlerde galýar ekenler. Yani şäheriň ortasynda üýt köşük binalaryň arasynda işler gezernip, on ýaly pikirde gitmäň, işlejeňiz owa hojalyk işleri we parnik işler diýen ýaly. Men aýtjaklym häzirlikçe şu şekilde ýene-de bilgilere dowam eder. Nesip bolsa şul aýyň 10-jyna Warşawadan, Polşadan aýrylýan, Londona uçýan, nesip bolsa galanyň ýerine baramdan soň ýene maglumatlary beren. Saatlar 8 saat 9,5 funt ýa-da siz içinde hemme zatlar görüp bilersiňiz. Ýöne men gitjek ýerim 10,030 funt. $12 ýakyn saatlyk töleği diýdiler ve 6 gün 8 saat. Edil häzir 10 saat işledýär eken. Möwsüminde gitseňiz, näçe köp işleseňiz, şonça köp pul çykýandyr. $3,000-4,000 çen aýlyk alýanlarym bar, $1,000 alýanlarym bar. Sizin barşyňyzda, iş eşiňizde görä diýeli ve şu şekilde videonu yapayın, gayret edin, hemme kişiler paylaşın bunu. Bizim hem ýyldaşlarymyz peýdalansyn bu videolardan. Özüňize oňa seredin, sag bolun, sagaman edin.